Türkmen mediasyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz ogly Serdar bilen atda aýlanyp, gedelenjiň dowamyna ýurtda ýokary netijeli sporty östürmegiň ugurlaryny maslahat edenligi barada ýürüýte reportaj görkezildi. Serdar Berdimuhammedow Türkmen mediasyna ozolam wagtyl peýda bolýady. Emma bu atly gedelenç bilen baglanyşykly taýýarlygynyň reportajda uzalkylardan tapawatlykda gözüýlen aýrytynlyklar bar. Büdü Serdar Berdimuhammedowyň mejlisiň deputaty, Türkmenistanyň Söwüş Sunuwaty Milli Federasiýasynyň ýolbaşçysy diýen derejeler bilen birlikde ilkinji gezek döwlet başçymyzyň ogly diýip tanışdyrylmagydyr. Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýylyň aýagynda Türkmenistanyň syýasy durmuşyna gatnaşyp başlady. Ol 2016-njy ýylyň noýabryny Ahal welaýatynyň 24-nji Duşok saýlaw okrugundan deputat saýlanyp, geçen ýylyň martyny bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň Kada kanunçylyk barada komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Serdar geçen ýylyň tomuz aýlaryny ýurduň daşar siýasatyna has aktiv rol oýnap başlady. Hususan Russiýanyň ýokary derejeli resmileri bilen bir näçe gezek gepleşikleri alyp bardy. Adatçy diňe prezidentiň sapary barada maglumat berýän türkmen mediasyna bu ýokary derejeli döwletary duşuklar hakda aýratyn reportajlar hem taýýarlandy. Geçen ýylyň aýagynda Serdar Berdimuhammedow öz atasy Melikguly Berdimuhammedow adyndaky medal hem gowşurylypdy. Bu medal ýurduň harby we kanun goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylaryna berilýär. Şeýle-de Serdar Munnanyň Türkmenistanyň at gazananyň tälimçisi diýen hormatly at hem dakylypdy. Mundan başga Serdar kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň misalyny dürli deskalaryň açylyş dawaralaryna hem gatnaşyp başlady. Türkmenistanyň prezidentiniň oglunyň 27-nji dekabrda KK trawynyň Duşok gowasynyň saglyk merkeziniň açylyş dawarasyna gatnaşanlygy bilen baglylykda Ahal welaýatyna prezidentiň saparynyň öňü sirasyna ýaly uly taýýarlyklaryň görülendigine hem üns çekilýär. Gal berse de prezidentiň oglunyň deputatlyga saýlanmazdan ozal, onuň eýelýän döwlet wezipeleri barada asla da maglumat ýokdy. Emma şol pursat onuň Daşary işler ministrligine bölüm müdiri, ýagny halkara habar serişdeler bilen ara gatnaşyk departamentiniň ýolbaşçysy bolup işlänligi tasdik edildi. Garaşsyz çeşmeler Serdar Berdimuhammedowyň ozal Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky newit gaz serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak agentliginiň ýolbaşçylarynyň bir bolanyny. Emma 2013-nji ýylda bir edara ýapylandan soň Daşary işler ministrligine täze wezipe bellenenligi habar berildi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýazarlayan ekspertler häzirki ýagdaýlardan çen tutulsa, onu Berdimuhammedowyň ogly Serdara miras düşer hökmüne garalýanlygyny aýtsa boljakdygyny belleýärler. Gali berse-de Serdaryň ýekşenbe güni kakasy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen gedelenişde atlanan atynyň ady mirasdyr.